Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow suw hojalygy barada Döwlet Komitetiniň başlygy Güýdügeldi Baýjanowa berkäýç uglan etdi. Bu barada TDH habar berýär. Bu karar suw resmiýetiniň wezipe borçlaryny talablaýy ýerine ýetirmän Daşowut welaýatyna suw üpçünçiligini gowlandyrmak, suw serişlerini tygşytly peýdalanmak, goşmaçy gorlary döretmek we pudogyň deskalaryny netijeli ulanmak boýunça alınıp barlayan işleri gödäwçiligi goşadan üçin ýerip esaslandyryldy. Suw hojalygy barada Döwlet Komitetiniň başlygyna berilen berkäýç prezident Berdimuhammedowyň Daşowut welaýatyna amala asýan saparynyň dowamyny geçiren Göçme Hökümet Mejlisinde oglan edildi. Döwlet mediasyna görä prezident 26-njy maýda ýurdun Demirgazyk welaýatyna saparda boldy. Suw hojalygy barada Döwlet Komitetiniň başlygyna berilen berkäýç ýurtda suw üpçünçiliginiň ýagdygorly ýagdaýy bilen bagly aladalaryň dowam edýän wagtyna gabat geldi. Türkmen daýhanlary ýurtda ýyllar boýy ýygyderli yaramazlaşan suw üpçünçiliginden şikaýet edip gelýärler. Türkmenistanyň esas suw çeşmeleriniň biri öz göz başyna Hinduş dağlarynyň alyp gaýdan am derýa bolup soňky aýlarda Azatlyk radiosynyň habarçylary derýanyň suwunyň ymykly çekilenigini habar berdiler. Lewan welaýatynyň ençeme ýaşaýjylary aprelyň ahyryna Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeşlikde derýanyň suwunyň çekilmegini özleriniň alada bilen sinedýänliklerini gurrun berdiler. Am deryada suw az, deryanyň akymy peseldi. Ol bir akaba ýaly akýar diýip ebaply ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. 26-njy maýda Azatlyk radiosynyň habarçylary ekrançylyk suwlarynyň ýetmeýçiligi derarly bu ýyl ýurdun sebitlerini, gökbakça ekinleriniň bahalarynyň geçen ýylan deňeşdirilerini, hassa gymmatlanyny habar berdi. Türkmenistanyň döwlet tawşyrygy esasyna her ýyl 100 000 hektara gowy çekilýär. Oba hojalyk hünärmenleri gowy çekiniň köp suw serişdelerini talap edýändigini aýdýarlar. Suw we oba hojalyk hünärmenlerine görä Türkmenistanyň hökümeti ýurtda suw üpçünçiliginiň ýagdaýyny gowlandyrmak we suw serişdelerinden tygşytly peýdalanmak babatda anyk çäreleri durmuşa geçirip bilmeýär. Ýöne bilermenlere görä ekrançylyk suwlarynyň üpçünçiligi bilen bagly problemalar diňe bir Türkmenistana däl eýsem tutuş Merkezi Sewitiniň geljegine wehim talýar. Birleşen Milletler Uramasının adyk we oba hojalyk boýunça edarasy geçen ýyl çap eden hasabatyna Türkmenistanyň suw resurslaryna agram düşýändigini duýdurdy. Türkmen resmiýetleri suw serişdelerini aýaguly çemereşmek we suw üpçünçiliginiň ýagdaýyny gowlandyrmak babatda daşary ýurt döwletleriniň hökümetleri galyp berse-de halkara uramalar bilen hyzmatdaşlyk edýändigini aýdýarlar. Mundan göni bir ýyl ozal geçen ýylyň 26-njy maýyna Türkmenistanyň we Özbegistanyň daşary işler ministrlikleri suw hojalyk meseleleri boýunça birlikdäki Türkmen hökümetara topary hakyna ulalaşyga gol çekdiler. Daşowutda geçirilen Göçme Hökümet Mejlisine vice-premier Daşary işler ministri Raşid Meredow daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen aral meselesi boýunça hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça görülen çäreler barada hem hasabat berdi. Galyp berse-de Türkmenistanyň suw üpçünçiliginiň ýagdaýy bilen baglylykda ýerli kärenişler uzak ýyllaryň dowamyna gyrmançylardan dolan ýaplaryň we kanallarynyň arassalanmaýanlygy sebäpli hem ekrançylyk suwlarynyň üpçünçiliginiň bökdelýändigini aýdyp gelýärler. Bu problema bilen baglylykda 2019-njy ýylyň dekabrynda başanyň halkara ötüşä agentligi Smart Waters programmasy arkaly Türkmenistanyň zerur tehnikalar satyn almak üçin serişde goýup suw joşmalarynyň ziýan çekýän daýhanlary kömek golunu uzadýanyny oglan etdi. Agentligiň maglumatlaryna görä bu maksatnamanyň çägini Murgap derýasyny gyrmançylardan arassalamagy kömek etjek. Ýürüýte gämi satyn almak üçin Türkmenistana $170 000 meşberine maliýe serişdesi bölünip berildi.